Näme inim? Keýpiň ýokla. Aý ýöne. Näme ýöne? Agam, her kimiň öz derdi bar-da. Derdim bar diýip gamlanyp ýörme, seret. Ýazylar Zeminiň ýylgyryşydyr. Ýylgyryň. Ýylgyryş ynsan dünýäsiniň gapysydyr. Ýylgyryşda ylahy kerem, ylahy gudrat, ylahy güýç bar. Näme derdiň bar? Aýt-da. Eşdeli. Yşk derdi. Yşk derdi? Seret. Söýgi meni şeýdip taşlady. Bilseň, söýgi meni Mejnun etdi. Inim, seret, hesip et, maksadyňa ýet. Bermeseler, alyp gaç. Alyp gaçjakla welin gorkýan-da. Nämeden? Türkmençilikden agam, türkmençilikden. Bir gül ýaly maşgalany masgara etmekden gorkýan, agam. Ýeke ýol bar, alyp gaçmaly. Ýör! Wah! Söýgi! Turany, gitdik. Söýgi üçin hiç zatdan gaýtmaly däldir. Dogry ýoly menden öwren. Waý öýüň üstüme ýykylandyr-eý! Waý depämden asman inendir-eý! Gara ýer hopandyr-la! Näme boldy, baýym şagal? Waý men neneň edeýin-eý! Waý neneň edeýin-eý! Näme boldy diýýän? Ahyry! Gyz gitdi! Wah, indi men neneň edeýin? Haýsysy? Zübeýdamy? Ýok, ulusy gitdi! Gülöwser gitdi! Ýüzüme garany çalyp gitdi! Wah, ojagymy ýumrup gitdi! Dem bol! Şagal ýaly uwlap durma-da! Heý, meniň bir aždarha! Heý, garantda! Wah! Meni diňläň! Garaşhanyň neberesi ýygnansyn! Ärmen diýeni, şirmen diýeni gelsin! Gelsinler! Baryň! Kim bile gidipdir? Men näbileýin? Men näme ony ýola salyp goýberdimmi? Aý, seniň bar! Sen bir heleý şekilli heleý bolaňda, müň ýaly bolmazdy. Heý, şarat delle! Waý, men nalaç edeýin? Tapyň. Berkini beriň. Özüm oň jogabyny bererin. Bir ýerde gören doňuzym, ady ýadyma düşenok. Hä, Garahan kaka, bu melguny men gaty gowy tanaýan. Şu günüň dowamynda muň bilen haklaşmasam, Garaşhanyň agtygy bolmadygyny men. Hä, muny menem tanaýan, bile gideris. Heý! Bolmady, bolmady, dag arman, bolmady. Baryň iş-güýjüňiz bilen boluň. Garahan kaka. Heý, bagrymy ýakdylar. Wah, bi it ogly maňa sala salyp, meň bilen maslahatlaşyp gitdi. O näme maslahaty? Wah, muňa akyl beren özüm. Gum boluň, ugraň. Wah, men öldürmeli.